Sağlık hizmetlerinin tassan dol tölegli ýagdaýa geçmegi, näsaglaryň dermansyz hastaxanalarda bejer galmakdan barhakan ýüle görmegi netijesinde Türkmenistanyň gaýry goýulmasy tiýiz kömek gollugy pandemiýa döwründe juda kyn şertlerde işlemeli bolýar. Onuň işi hususan lewapdy agyr diýip Adatlygyň yerli habarçylary habar berýär. 28 aprelde Orketde we beýleki gyda ýurtlaryna bellenilýän tiýiz kömek gününi radio bilen söhbetde soran lukmanlaryň aýtmaklaryna görä, döwlet bu gollugy zerur bolan dermanlar bilen dol derejede üpçün edip bilmeýär we çakyryp kän bolan soň gaýry goýulmasy tiýiz kömek 40 minut aralygyna käte bolsa has giç gelýär. Türkmen mediýasy ýurtda gurulýan saglyk tesgalary şol sanyny paýtagtda 2014-nji ýylyň sonsuny ulanmaga berilen tiýiz kömek merkezi, döwletiň satyn alýan tiýiz kömek awtolawlary we dikusorlary barada gaýta habar berýär. Emma sebetlerdäki agyr ýagdaýlary agdamaýar. Vilayetlerdaky tiýiz kömek gollugyna hiç ýyly kömek ýok. Lukmanlar öz hasaplaryna, aýlyklaryndan iş eşiklerini satyn almaly bolsa, sürüjüler öz hasaplaryna ätiýaşlyk şaýlaryny satyn almaly bolýar diýip Adatlygyň iki habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan lukmanlar tiýiz kömek awtolawlarynyň sürüjüleri gurrun berdi. Olaryň tasdiklamagyna görä soňky döwürde tiýiz kömek çagyrýan näsag ençemesi köpeldi. Sebäbi dermanlar gymmatlady. Köp adamyň derman satyn almagy hem puly ýok. Şeýle-de näsaglar hastaxana barsa dürli barlyklardan geçmeli we soňra lukmanlaryň ýadan dermanlaryny özleri tapmaly bolýar. Hastaxana barsan barlyklar üçin pul töleýekmi ýa-da dermany pul tapjak. Iki arada jan ferek bolýarsyň. Üstesinde hastaxana ýer üçin hem pul tölemeli. Saglyk ätiýaşlandyrmasy işlemeýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy öz hastaxana közenişligini gurrun berdi. Hastaxana baryp bir topar tölegi alsaňam ol ýerde tiýiz kömek lukmanlarynyň öýe gelip edýän sanjymyndan başga bejergi ýok. Oňa derek lukmanyň diýen dermanlaryny alyp öýde ýatanyň gowy diýip bu ýagdaýy ikinji näsag hem tasdik etdi. Bu şertler köp näsagy häzirlikçe mut saglyk hyzmaty bolup galýan tiýiz kömegi ýyl tutup sanjym etdirip mydar etjek bolmagy itekleýär diýip lukmanlar aýdýar. Ýöne munyň üçin dol üpçünçülükde işleýän tiýiz kömek merkezleri gerek. Emma biziň tiýiz kömek awtolawlarymyz köne. Ýollar bolsa erbet. Onsoň olaryň hastalaryň öýlerine ýetmän ýolda galýan wagt hem seýrek bolmaýar diýip yerli lukman pandemiýa döwründe öz gyjak gora eşiklerini hem bir gedeklik maskalar hem öz pullaryny almaly bolýanlyklaryny gurrun berdi. Farab, dänew, darganaty etraplaryna bolsa ätiýaşlyk şaýlary, çalşar ýaly tekerleri bolman soň ilata hyzmat etmeli tiýiz kömek awtolawlary köplenç garajlarda kepterlere we beýlek kuşlara ketek bolup hyzmat edýär. Döwlet bu etraplarda döwlen tiýiz kömek ulaglaryna bir köpük hem goý bermeýär. Sapar Murat Niýazow döwründe her daýhan birleşik üçin bir tiýiz kömek awtolawy haklanardy. Inni 10 daýhan birleşik üçin bir ýagny ýekece tiýiz kömek awtolawy nowaçylyk çekýär. Nolçy telefon etsen hemişe bagyşlan. Tiýiz kömek çakylygy gitdi. Garaşmaň diýip operator jogap berýär. Eýsem adamlar ölmelimi? Aşgabatda tiýiz kömek dikusorny almagy pul bardy. Bärik bir awtolawy ferişde ýokmy diýip yerli ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şeýle-de radio bilen söhbetde soran lukmanlaryň biri tiýiz kömek meselesiniň paýtagtda biraz başgaça çözülýänligini gurrun berdi. Bir aýlap Aşgabatda iş saparyna bordum. Ol ýerdäki tiýiz kömek gollugynyň şertleri kän gowy. Çaklygy diýen lukmanlaryň ýanlaryna ilkinji kömek üçin zerur bolan dermanlar bar. Olar ýörüýte goragly saglyk eşikleri bilen döwlet tarapyndan üpçün edilýär. Üstesine Aşgabatdaky tiýiz kömek awtolawlarynyň ählisi ýaly täze we gurat. Bu taýda diňe höwes bilen işläýmek galýar diýip lewaply lukman aýtdy. Emma muňa garamazdan Aşgabatda hem saglyk hyzmatlarynyň ögörlük därligi, şertleriň agyrlaşýanlygy habar berilýär. Türkmen resmiler şol sanyny saglyk emenlärleri Adatlygyň habarçylarynyň soraglaryny düşündiriş bermeýär.